Efendiler, yurttaşlar, geçer yıldaşım. Biz yine buraya geldik de aradaki Akkuyu'da ol geçen hareketler diyetmiyor var. Gozalan diyetmiyor. Son düğüne teredi geçsek deyip ayetmedi. Analiz etsek. Talanmasın o zaman ben devam edeyim. Geçer yıldaşlar. Geçer sizlere. Şimdi Akkuyu arada alıp geçsek de arada mesela sekretör bizim yurttaşlarımız yani Türkmen yiğitleri diyor ayetayım. Mersin'de Akkuyu'da bir neçe vakit doğanında aylıklarını alabilmeyen üstesine de şehitli yaşayar şehitlerinin katıp getirilen bölgeden mudamı batış ülen işledilen Türkmenler görünüyor da şöyle Mersin'e seyretken o zaman bunun kaptandan yanından vurnemeler ama yani yurt dışına çıkarılan Türkmen var. Denarlar var içinde adamlar ölçe bağırıyor onu hizmetini edip harcanıp ağır işlerde hukuku isteyen vakti hukuku kesilip onun nemelerde madarlıklarda kalınmayı sorulsuz ideksiz plajlarda iç koşulur alınıp çöp edenler Türkmenler var. Şu tayda şunun hemmetin cemleyen olan yani yurdun içi var yine şunun gali açlıkta yürüyüp açlıkta saklanıp gelen Türkmen var. Rayat sözün dakıp pay okuyan saklanıp gelen Türkmen var. Şöyle o düşünceyi de açık gelişin hemmetin cemleyen olan bu sistema içindeki halk divaylarında gayet harcanmalı, millet hükmünde görünüyor da harcanmalı. Belli öyle yurt dışında harcanmalı, belli öyle yurt içinde üstesine de yerine tevigat. Şunun elde aylanıp durmalı. Şiyağdayı nerede haysi yurdun içinde dörettiler. Halkı harcanmaya, kesel olmaya, ya yürütene Ukrayna savaşa gidip diyorlar, ya yurt dışında yitik diyorlar, hakkı verilen hukuklar hiç gözlenen o. Onun bir çetinde de garaştı bakı bir taraf deyip görkellen, devletimiz deyip görkellen şıgarlar var da. Şimdi şuna garaştı olsa kimden garaştı, ne için garaştı? Bir taraf olanda da ne için ol bir taraf? Aslında bir taraf olmalı mı? Yankısı ama devlet deyip var. Bizde asıl yurt sözünü devlet hükmünde sanatçılarda yaşayan görmece var, adam var, içinde yaşayışı var. Yurdu devlet hükmünde tanıdı. Aslında devlet bolunda deme ola da bir bağımsız baştak divalalıyım. Şonun ýaly halkın döreden bir gurumasy bolýar devlet. Yani özlerini hizmet etmek, gorumak amaçly gurnalar neme bolýar da guruma bolýar, uly guruma. Şonämet ya devlet özüni goraýar, esker wa içinde asudalygyny saklaýan, halka diýan etmeleri, yani polis diýen ya mehkeme şuwatky şolan funksiýany ýerine ýetirýän. Ondan yurtdaşynda yurtdaş bilen gatnaşyklar ýany Daşary işler ministrligi geçer şu. Yurtdaşyndaky Türkmeniň bähridini gorap bilýän näme ministrlik ýani gurama. Ene şolan himmetini jemleýände şol näme bolýar? Döwlet nämäni getirýär? Döwlet şeklini ortaya çykarýar-da, ortaga çykarýar. Şolaryň içinde de laýyk, yani öz işine münasip diýip aýdymda, yani öz işine
laýyk bolan adamlar eskerinde de şol öz işine münasipler asudalyk goramakda da, howpsuzlygy üçin etmekde de, owahaçylykda da ýene şonuň ýaly ýurtdaşy gatnaşyklar türkmeniň içki daşky we rahbetler üçin gurama adamlar jemlenende şo döwlet diýip bir gurama ýüze çykýar. Soň olam haçan ýüze çykyp bilýär, şonuň ýani ýurdun halky erkin bolanda, ýani azat bolanda öz-özüni edare etmek üçin akylly başly adamlaryň bir ara üýşüp gurama döredende ýanky aýdan sözümli döwlet sözi ýüze çykýar. Bir de bolsa şey diýýärdim, döwletimiz bar diýip görkezlen ýerde bir diňe nemäň ýüzünde bar, kagaz ýüzünde bir mediada döwlet diýip geçýär. Aslında ýurdun içinde ki horçuluklarymyz keselläp saglygymy ýetirip adamlaryň el ýaşynyň orta nemesi 40'a gelmesi, orta ýaşa gelmesi, ýurtdaşynda ýene şoňa ýetip gitmesi, iýdenmesi, haklaryň ýok edilmegi, hukuk hiç hili goralmadlygy, biziň ýurdun sömürge altyndaky bolşy, biziň milliatlarymyzyň gidip durşy, şo taýda döwlet guramasynyň ýoklugyny görkezýär. Bir sömürge ýurdu islese zawodlar gurarlar öz bahçeleri için filtre koymadılar ya soğuk yine şonun ýalgaýa yerlerin şor wasypyaty halkyň harjanypyaty dogmadyk ya dogman ölen çağalaryň diýip aýtjakmy. Ve seplenki wati tebigatynyň ýok bolmagy aýdyp otursaň ýa-ki döwletiň ýoklugyny görkezýär. Ýani ak goýan şol meseleleriň biri tekür aşağı ýokary tekür adamyň hukuklarynyň bozulmagy. Ýa-da biziň ýurtda Türkmenistanda döwletiň ýoklugyny görkezýär. Men şöýleräk aýdyp geçen soň ýene siziň goşuňyz bagly baş üstüne soň men ýene goşan. Allah geçýär şeýleşler. Gynansak da ýa-ki ýurtdaşyna çykyp şeňäp beren türkmen bar. Ýurdun içinde de mankurtlaşdyrylan bir türkmen bar. Bir jemgyýet saglykly bolan wagty örgütlenip bilmenda. On türkmen örgütlenip bilenär. Bir toplum jemgyýet örgütlenip bilmesi üçin bizlik duýgusy gerekdir, bir menlik duýgusy gerekdir. Bizlik duýgusy biziň maşgalarymyzda gapanýandyr. Oňa bir getleşiklerimizin birinde aýtyp geçdilermi? Maşgalarymyzda maşgala ýapyň saglykly bolan wagty bizlik duýgusy o maşgalaryň içinde bir-birimiziň arkamyzda durup, bir-birimiziň sorumluluklarymyzy alma biz duýgusyny biz maşgalarymyzdan alýandyr. Bugun olsa o maşgalarymyz bizim maşgala institutumuz ýok edilendir. Ortada bir maşgala ýokdur. Menlik duýgusy bardyr. Olam mekteplerde bilim bilen alınýandyr. Bugun bilim ýok edilendir. Şoň üçin bugun bir örgütlenip bilmeýän bir türkmen bardyr. Bugun türkmen diýen jemgyýet ýokdur. Çüýre oturan bir türkmen bardyr bugun. Ben degradasiýa geçirip çüýre oturýar bugun. Ve onu bir ize dönüşü ýokmy diýip oýlaýan da bana. Bugun şeýle diýjek bolýan da men şeýle bir näme geldik, ýoluň bir aýdymyna geldik. Bugun türkmen çüýre oturýar we many gaýtatandan janlandyryp bolmaýar. Ölür jemgyýet artyk. Şonuň üçin biz täze bir jemgyýet döretmeli. Onuň adyna da Oğuz koymaly. Biz özümiz Oğuz'a, Oğuz'dan gelenäriz.
Şoň üçin täze bir jemgyýeti, ýeniden bir täze jemgyýet öretmeli. O da o jemgyýet bolmaly. Ve bugün biz bir ýoluň aýrygyna geldik. Biziň türkmen bugün ýa-ha türkmen bolup çüýreneli, ýok bolmaly, ýa-da Oğuz bolup canlanmalydyr. Meniň pikirim şu. Hı Bugün hı. her kim eger ýaşamak islese, Oğuz bolup canlanmak islese, vatandäki bolup oturan haksızlyga ses çykarmalydyr. Gelecek üçin, topraklarymyz üçin, topraklarymyzdäki baýlyklarymyz üçin, geljekki nesillerimiz üçin bugün ses çykarmalydyr. Oğuz bolmalydyr. Ýok ses çykarjak geldiýselerem türkmen bolup çüýräp ölmelidir. Bolany başga ýoly ýokdur bu türkmenin. Türkmen ölüdür. Türkmen diýilip Oğuz bolmalydyr. Muny her bir biziň ýyldaşyň her biri muny düşünmelidir indi. Türkmen olup ýa öljeksin ýa-da Oğuz bolup diýiljeksin. Onuň üçin sesini çykarjaksyň bugün. Sessiz durmaly däl bugün. Başam şol ak goýudaky näme aýtjak bolsam, şol ak goýudaky bolan näme diýip düşünýän men. Şo ýerde indi adamlar nämetde böyle bir näme gozgalan turuzdylar welin şo ýerde indi bir toplumyň güýji bar da. İnsanlaryň bir ýere gelip birbiriniň arkasynda duran wagty bir toplum güýji ortaya çykýandyr we bu insanlar ol güýjüň farkyna bardy iň azyndan. Yani şoluň güýjüni dadyk gördüler. Bu da indi geljekki hereketlerimiz üçin bir altyapy da bolup biler we başgalara da az da bolsa bir motivasiýa geldi şo ýerden, motivasiýa berdiler. Bu da bir beğendirýän ýeri. Ýöne ýa-da düşünýän türkmen bilimsiz oýlany üçin we türkmenin içinde de hani çürük toplum, çüren toplum bolanymyz üçin türkmeni bugün näme duzaga düşürüp türkmeni talap otýar bugün. Şeýle bir ýagdaýa getirdiler ki türkmeni taladyp otýarlar. Türkmene taladyp otýarlar. Sebäbi näme? Çüren bir toplum. İnandırıcı. Devam eden idim. Hı hı. Şöyle bir ýagdaý bar da. Ýani aýdyp geçdik abi. Akyl başly işini başarýan adamlar ýurt başyna geçmeli. Döwlet gurnamaly. Yani özlerini halk özlerini ýetinip durar ýaly. Ondan şöyle bir ýagdaý bar. Ýene de şol akylly başly adamlar halkyň içinden çykmaly. Jogapkärçiligi, yani toprağının öňünde, ýurdunyň öňünde jogapkärçiligi bolan ahlakly bolan adamlar ortaya çykmaly, halka ýol görkezmeli, täze bolmasa ýankaýçysyny däli çüýren jemgyýet de bir täze jemgyýet döremeli. Halkyndy öz aladasyny öz edip başlamaly. Bolmasa hani ýaşyýet ýa-da maşgala bolýarlar diýerler de. Çağa önümçiligine durulýar. Her kim çağasy bolýar, çağada bolanda näme diýip görkezýär. Şo bir ýurdun gelejegidir. Bu çağalaryň barmy dok gelmek üçin, eşikli gelmek üçin, eline hüner almak üçin enata yani dogulmagyna sebäp bolan adamlar diýip şolar jogapkär bolmaly. Yani diňe paýok bilen ýa garnyň oturan bilen bolanok da gat aladasken gelecek ýani çağalaryň bolajak. Şoluň öňündäki jogapkärçiligine dogry düşünmeli de
Hereket etmeli, döwlet gurmagyň hayalyna minmeli, arzuwyn etmeli, hereket etmeli, herkim goşandy etmeli, ortaga çykmaly da, ýani öz çagalaryň üçin özüň harjamany taýin bolmaly. Bolmasa olaryň seniň ýaly ýaryň ýurtdaşynda ýetgider, ýaryň ýurdun içinde keseller az bolar, işsizlikden ýani bawarakly gurbanýarlaryň atasynyň ýani içeri işleriň zulmyň astynda öli giderler sesini çykarylmän. Şonuň üçin muňa men ýaşuly ýa men tek ýaşym kiçi diýip durmaly däldir. Özüň harjamana taýin bolmaly. Her kim elinden geleni etmeli. Kimiň akly ýetýär, kimiň güýji ýetýär diýişýär. Ortaga çykmana taýin bolmaly. Bolmasa türkmen topraklary sömürilmesine dowam eder. Biziň nebitden aldan gelýän milliardlama ýene-de Rus imperiýaty üçin ýa Hytaý üçin ýa bilmedim ýene başga üçünji ýurtlar üçin harjanar durar tebigatlaryny çorlandylar, suwsuz galardylar. Şu taýda diňe bir halkyň ýygyny aljakda. Bizler näme üçin şonuň ýaly baýlyklarymyz bilen adam şekilli ýaşamana münasip dälmi? Biziň hakymyz bar. Şo haky gaňryp almaly bolýar. Hiç kim seni sömürip saklap durka öz islegine bermez. Şonuň üçin hani dokunjymaý diýdi. Russiýanyň beýik halky, Russiýanyň beýik dili diýär, Katyusha diýär. Bire Rus olmasa Talibandan goran bilmeýär, ýani şonu ýaly ýalňyş propagandalary inanmakdan çekinmeli, indi gararak çekinmeli, seretmeli, ayağa durmaly, çalışmaly. Dogry neme-de görüşdi aýdylýar da, indi şoň giňiş alanda bir adaty bolmaly hereketdir. Diňe mankurt görüşip bilýän däldir. Kulum hakyky özüniň kuldugyny bilse, görüşmäne boýundaky, aýandaky zynjyryny ýolmaga çalışýar. Öz ýurduna, topraklaryna dönmäge mümkinçilik gözläp gelýär. Ýani bir aýtgy bar halkyň içinde, gul murady bir gaçmak diýär. Ýani erkinlik şemalyny almak, erkinlige çykmak, öz başdak bolmak, şonuň ýaly düşünjelere eýe bolýar da gul, özüni gul hökmünde tanap bilen adam. Ýok mankurt hökmünde tanatylsaň özüni hani filmlerde görkezýärler, ykbal diýär, ýazgyt şeýle diýär. Allah'dan gelipdir diýär. Ana şol mankurtluk düşünjäni, mankurtluk düşünjeden çykarmajak bolup sana berilýän yalan propagandalar da sen beýniňe podsoznaniýada bilinçaltyna oturdylýan düşünjeler şol. Ýazgyt diýär, ýa-ni gaýtýaly bilemek, Rus halkyny bire tuwalet getiripdir diýär, Rus halky beýikdir diýär, Taliban uşakdyr, biz goran bilmez diýär, dokunjymaý diýär onuň. Şeýdip seni mankurtlukdan çykarmaýarlar, özüňe gelmeňi islen oklarda. Özüňe gelsen milli duýu oýanyp başlaýar, ýani erkinlik zanjyry ýolmak niýetinde başlaýarsyň hereketini. Şonuň üçin döwlet mediasy diýip tanalýan edaralar bolsun, mediasy bolsun, diňe çäre üstüne çäre. Şonuň ýaly hereketler etdirýärler, paxtany ektirýärler zorluk bilen, öz toprağymy özüne kärende berýärler. Öz balygymyzy tutup bilen zok, deňiziň kenarynda oturup ýa-da derýäň kenarynda oturup balyk tutup bilen zok, başgalara gidip dur. Ýene garawymyň jümbüşindäki nebit gaz gorlaryny ulanyp bilen zok. Şol
Mankurda gerek geldi şolatlar. Mankurt bilmeýär. Türkmen halkyny özüne dönmekden gaty uly iş alyp barýarlar. Hemme taraplaýyn. Ýa-ni bella geçdiňler. Esasen maşgala institutny ýykyldy, ýani ýok edildi. Şey revolýusiýa diýip aýdynmy? Uluraq söz bolýar. İsyan diýen ma türklerde, ýani garşylyk görkezmek, öz hakyny gazanmak, şo zatlar maşgalaryň içinden çykyp gelýär o düşünjeler. Ýani dogry düzgün maşgalaryň içinden çykyp gelýär. Enatadan gelýär, bolup gelipdiler ýa genden gelipdiler. Hani bir ýerek döwlet guramasy diýip adlandyrylan edaralar işe girecek diýen 3 arkan getir, 7 arkan getir diýip şoň ýalmany nemeler berýändir. Arhivden soň sen barlaýarlar da sen şu Rus imperiýaty üçin senin enatan garşylyk görkezdirme ýa millilik duýgu barmy senin togumyňda idarlap gelýän şol zatlara seredýärler da. Goýan şondan döräpdi, Ýewropada şondan döräp gelipdi, Türkiýede de şondan döräpdi, ýurdun içindäki paýogam şondan ýüze çykypdy. Millilik ýok edilen soň bir pohatsaň ýapyşypdy da türkmen halkynyň üstüne. Şunu aýdyn diýdim. Üstüne goşarmy bolsa dowam edäň, men ýene soň söz alam. Häle bugünü Ruslar bize tuvalet getirip berdi diýen neme? Häle bugüne de aktual da. Gaharym gelýär da. Ruslar gelmeden öňler hiç mi tuvalete gitmedi? Bizim özüne sözümüz ýokmy hajatkana diýen sözümüz? Birden geçip ýaşasy. Rus gelmesinden öňe bizim ol kerben saraýlaryň gatlarynda hajatkanalar bar eken. Birden Rus bize tuvalet getirip berýär. Rusyň özünde şu wagt tuvalet ýoga. Tuvaleti ýok gelin elinde ýadyryna dubinka o bütün dünýä tehdit edip oturandyr. Gülkünç. Ýa-ni neme bizim milletine arkadagy diýip, bawaratly gurbany arkadagy diýer gelin. Arkadagy diýerleri hiç birine ak goýuda näçe sanak 800 adam kelap bolup görüler. Gasem neme habar kanaly goýda, şo arada programa hiç bir arkadagylarynyň bular barda da hiç neme aladasam ýok, zadam ýok. Onu görmeleri gerek. Yani nemede medyada azatlyk diýip özüne yani neme azatlyk diýip nemeler bardyr. Şolar goýdymy? Şolaryň şu ýagdaýy nemeden habar edip goýanaklar ýa-da bir topar medyada men aktivist ýa men ýene bir zat diýip bir topar nemeler bar. Grupajyklar bar. Haýsy şu programy goýdy da? Haýsy şu meseleni goýdy? Hiç aytan gozanak Gasem kanaldan başga hiç bir nemede şu temany gozgamady. O millet görmesi gerekmedi. Artık bu milletin adamların gözünü açıp kimin doğru gepleýäni, kimin doğru däl, kimin doğru hereket etýäni, kiminki doğru, kiminki yalan onu görmeli wagt bolundyra. Gözünü açmaly wagt bolundyra. Şu wagt teşelli gözünü açmadyk bolsa olaryň gözü hiçem açylmazmy diýeninde. Yani Türkmen olup ölmä mahkumlar olar. Yani şu wagt teşelli Türkmeniň gözü ýam açylmaly. Ondan soň beýtip ýaşamak olmaýar. Gözüňizi açmak zorundasyňyz. Doğru. Sen sözüňi soňladyňyzmy? Hawa. Indi menim azı üstüne oşaýyn da ýurtdaşlarym kän wagtyny taklap oturmasak.
Ýa-ni Akgoýunyň köki ýa ýurtdaşynyň halkyň Türkiýede sınıfrap demeli Ýewropa iş ýani çörek bulup adanmagy. Hemmesiniň kökünde biziň ýurdun sömürgeligini, biziň ýurdun içinde ýani biziň ýurdun jeminde döwlet diýen guramanyň ýoklugyny görkezýän bir hereket taýanky Akgoýu. Bunyň bir parçasy. Şo sebäpden arkada diýerlerde iki santy da bar ýalda. Bawarakly bar, onuň ogly bar, arkada bolup öler. Şonuň etmegine garaşy oturman däl aslında ol. Halk öz-özüne arka çykmaly ýani özüne dag ýa-da özüne dag bolmaly, özüne arka bolmaly. İki sany bir kem akaly ortaga çykaryp siziň arkadalyňyz diýen bilen ýa şolardan bir nähili diýen kararyna, fermanyna diýerler sultanlyk demeti düzgünündäki olaryň etjek hereketine garaşmaly däl-de döwleti biziň özümiz gurmaly. Mesela Milli Halak Etiş Komitetiniň şurada bir näçe ýyldan bäri hereketini dowam edýär. Şunuň Türkmenistan hökmünde berýän ideýasynyň diňe yerli halka özbaşdaklyk getirijekdigi, ýani ýöneke sözlerle aýdanda öz işli, hünärli boljak, tebigaty aratlanjak, elinden sömürilip duran milliardlarca dollaryň ýene şo ýurda içinde galjakdygyny, ýurda bähbit getirijekdigini, çagalarynyň gelejegi boljaklygy barada hiç gele ýur dünýäniň ýüzüne dagap bermeli gerek gel. Çykyp bilersiň sen dünýäye da ene öz biznesing bilen çykyp bilersiň. Wagtlyca gelmäne çykyp bilersiň. Ýa beýdip şu wagtky ýaly hukuksyz, haksyz horhelak bolup görmersiň. Ertekden çagalarymyzdan endişe bar da çagalarymyzdan. Bizler ýurtdaşynda 5 ýyl, 10 ýyl, 10 ýyl işläp barar solen tagymy ýetirip barýar. Biziň çagalarymyz näme etmeli? Ýene-de olaryň ýurtdaşynda pulwa mejbur ýurtdaşyna gaýtmaly, ýurtdan uzaklaşmaly. Şonuň ýaly manylar, ýani şonuň ýaly düşünjeler otarýar. Çagalarynyň ýurtdaşyna çykyp kul bolup, hyzmatkär bolup, ýa ýetik edip şonuň ýagdaýyna dözüp biljek enata diýip aýdaýyn-da. Ýani doguranlar olar enata bolup bilmeýär-de. Şonuň üçin hakyky enata bolmagyň uğruna çykmaly. Çagalarymyzyň aladasyny etmeli. Şol hömürlük duran milliardlar biziňki toprak, şoradylan topraklar biziň topraklar. Bir çäk bar Türkmenistan ştaýly, şonuň içi biziňki, ýani şonuň içinde we daşynda türkmen halky üçin howpsuzlygy döretmek biziň borjumyzdyr. Şonuň üçin hem döwlet guramasy gerekdir. Türkmenistan ideýasy şonu görkezýär. Biz özüne yetmelidir. Başka biriniň näil diýýärden harjanmaly material hökmünde görülmäni besetmeli. Öz baýdamyz bolmaly. Näil diýýärden öz şygarlarymyz bolmaly diýýärden emblemalarymyz bir türkmeniň özbaşdaklygyna getirip biljek her bir ýani öz atlarymyza dönüp gelmeli. Başka bir Rus imperiýanyň ýa başga bir ýurdun awryn diýýärden ýani bähbitini goldap görmäni besetmeli-de. Şu döwlet ýene guramanyň uğruna çykmaly. Ýani şu ortaga gelmäni öwrenmeli-de, ýani birlik bolmaly. Hani jurnalistler az ýyllyk diýär.
şol agyrlyk diýmek şol bawarakly Gurban meniň ogly ýa onuň getiren adamlarynyň ýöreýän ýolundan ýöreýän diýdi bolýar şol. Akylsız adam ortaga çyksa, sen agyrly boljak bolsaň, şoň aýdan etmeli bolýan-da. Ýöne birlik bolanda bolsa, ýani döwlet guramasy döreýär ýani. Biz bize yeter diýär aşaň ýaly howpsuzlygyňam sözatady üçin bolýar. O hazırlanğam ýani iýişen günde onu aşa. Ya goroň ýene harby düzgünüm. Asudalyň, howpsuzlygyň hemmeler şu birligiň içinde döreýär-de. Akly pikiri, düşünjesi öz halkyna hyzmat etjek adamlaryň daşyny goldurmaly, pikirim ýok bolsa, el kömegini etmeli, lemok maddi kömegini edip bilýärmi. Şo gurumanyň döremegine sebäpkär bolmaly. Ýani aýtdym-a, dogran adamlar däl-de, enetalar hökmünde çağlaryň gelejegini düşünýän bolsalar, şeýle ýagdaý birlik bolmagyna çağırylýar. Yani situasiýa şo birlik bolmagyna çağırýar-da. Ondan ýani Akgoýan göräp durmaz, Türkem bolup durmaz, Ýewropada sıntırak, ýa Koreýa diýip, ýa-da agyr işlere gidip görmeliler. Ýok, aýamyň alty durşy bilen baýlap, akly huşy ýetik adamlarymyz bar. Ýene de dörer, döwlet gurama, şolaryň ýene döremegine, dogulup türkmen topraklaryna hyzmat etmegine içerigi berip biljek guramalaryň, ýani düzgünüň biri-de. Şonu aýdan diýdim men. Ýene goşsaňyz bolsa, sizden. Hawa ildeşler, bugün täze Türkmenistany gurmak şertdir. Kim islemeýär, öz ýurdunda, baý bir ýurtda, maşgalasynyň içinde, çağajyklaryny bagyryna basyp, arkaýyn işine gidip gelip ýa-da öz işini arkaýyn açyp, arkaýyn hereket edip, ýaşar ýurtlara da diňe gedelenç üçin ýa dem almak üçin çykmany. Kim islemeýär? Her kim isleýändir. Arkamızda güýçli bir döwletiň barlygyny duýmagy kim islemeýär? Hemmemiz isleýändir. Şonuň üçin bugün her bir ildeş elini daşyny aşagyna goýmalydyr. Biri geler eder diýen garaşmaly däldir hiç kimden. Her kimiň borjudur bugün elini daşyny aşagyna goýmak. Ine şu Akgoýdaky şolturan oğlan bize nämäni görkezdi? Biz bir-birimiziň arkamızda duranmakdy. Biz güýçlüdürüz. Şonu görkezdi bize bugün Akgoý. Bugün bir-birimiziň arkamızda durmany öwrenmelidirsiz. Durmalydyrsam. Sözüňi soňladyňyzmy? Hawa. Ştaýda endi wagtymdan bir nime bolup durup saglaşaýak nädeka. Hawa gysga kesaýalykän ýadatmaly. Doğru, sağman olun, sağ oturun yurttaşlar. Yine de görüşer dururuz. Ya sağ olun dinlediğiniz için.